Azatlygyň Mardaky çeşmeleri Sewit paýtagtyna polisiýanyň 26 ýanwarda geçiren ahlak reýdini häkimetleriň öňden gelýän gözboýagçylyklarynyň ýene bir gezek görnenligini habar berýär. Habarçymyz bilen aýry-aýrylykda gurlaşan bir näçe ýaşaýjynyň tasdiklemegine görä 26 ýanwarda welaýatyň administrativ merkezinde tin satýan aýallara garşy polisiýa reýdleri geçirildi. Bu habar Azatlygyň mehmanhanalardaky pynhan duşluklar we paýtagta gelýän adamlaryň gece galar ýaly otow tapman kötenişi barada çap eden habarynyň ýanyndan geldi. Türkmen medeniýeti ýurduň iri şäherlerine wagtyl geçirilýän ahlak reýdleri, olaryň netijeleri barada açyk we anyk maglumatlary bermeýär. Şol wagtda resmi däl ýagdaýda aýdylmagyna görä, bu çäreler jemgyýetçilik ahlagyny goramak, arassaçylyk düzgünleriniň saklanmak zerurlygy bilen düşündirilýär. Anonimlik şertinde ulaşan ýaşaýjylaryň tasdiklamagyna görä, häkimetler jemgyýetçilik ahlagyna gedek gelende hem düzgün wozulary ala tutýarlar we geçirilýän reýdler gözboýagçylyk, adaty polisiýa paraxorlugy bilen utgaşýar. Yurt maglumat üçin ýapyk bolansoň Azatlyk bu urdaky korrupsiýa barada aýdylýanlary resmi taýdan tasdikladyp ýa inkar etdirip bilmeýär. Marly ýaşaýjylaryň sözlerine görä, soňky reýdler welaýatlar arasynda adam gatnaýan taksilaryň durulgalarynyň golaýynaky kafelerde, restoranlarda, gijeki din çalyş ýerlerinde hemde polisiýa şugullary diýilýänleriň habar beren öýlerine geçirildi. Söhbetdeşimiziň tasdiklamagyna görä, reýd geçirilen ýerleriň köpüsi polisiýanyň öňden bilýän we gözegçilik asyny saklayan adamlary bilen baglanşykly bolup durýar. Mar şäheriniň Gülcemal Han köçesinde ýaşaýan ýaşaýjy 26 ýanwarda gece saat 22 töweregine gelen 4 sany polisiýa işgäriniň goňşusynyň gapysyny döwüp açanlygyny görüň berdi. Goňşym öýünde masaj hyzmatlaryny hödürleýär. Ol Taýlanda ýygy-ýygydan gidip şol ýerde masaj etmegiň usullaryny öwrenip gelipdir. Onuň zina ýa-da tin satmak bilen meşgullanýanlygyny hiç kim bilmeýär. Emma şonda da kimdir biri ony polisiýa şugullapdyr. Netijede goňşym 12.000 manat para berip meseleni ýerinde çözdi. Dip marly ýaşaýjy aýtdy. Aýry-aýrylykda gurlaşan iki ýaşaýjynyň tasdiklamagyna görä, polisiýanyň geçirýän ahlak reýdleri köplenç para berim peşkeş bilen tamam bolýar. Polisiýa işgärlerini geçiren reýdlerine alınıp gidilen adamlaryň tanışlarynyň, howsarlarynyň aýtmagyna görä, eger wagtyny düşünseler, ýagny pul töleseler, olaryň köpüsine garşy resmi iş açylmaýar. Marda 26 ýanwar akşam geçirilen reýdde polisiýa işgärleri Arskal mehmanhanasynyň gapdalyna ýerleşýän Miras kafesine hem bardylar. Wakany gözü bilen gören mehmanhana işgäriniň aýtmagyna görä, kafede stol başynda gurlaşyp oturan jübitleriň bir näçesi sorak edilmän göni ulugy münürlip polisiýa bölümine alınıp gidildi. Bu kafede tin satyan aýallaryň hem bolup biljekdigi hemmelere belli. Emma polisiýa diňe islen wagty gelýär. Şol güni 2 sany jübüti alyp gitdiler. Kafenin eýesi galan adamlara tin satyanlara garşy reýd geçirilýär diýdi. Hiç kim hiç zat soramady. Dip Azatlygyň çeşmeti aýtdy. Yerli ýaşaýjylar bu hili reýdleriň kanuny esaslarynyň gümürtük bolup galýanlygyny aýdýarlar. İkinci taraftan Türkmenistan'da polisiýa, häkimet wekilleri tarapyndan goragyň bolmasa hiç bir urda bir kanun iş galan jetmegiň tas mümkin näçeligi öňe sürilýär. Polisiýa işgärleri tin satyan aýallary ýyllap howandarlyk edip, olardan ýygyderli pajalýar. Käbagt olaryň hyzmatlaryndan mut peýdalanýan ofitserleriň hem bardygy aýdylýar. Tin satyan aýallaryň içaly agent hökmünde ulanylýan wagtlary hem bolýar. Dip çeşme aýtdy. Ol bir ýerde hemmeleriň hemmezadi bilýänligini öňe sürdi. Onuň polisiýadaky garyndaşyna salgylanyp aýtmagyna görä, 26 ýanwarda geçirilen reýd baradaky buyruk welaýat prokuraturasyndan gelipdir. Ahıl velayetinde ýokary sınıf okuwçylaryň, hususan da oglanlaryň arasynda mektebe gatnaman sowuk howada dürli işlerde zähmet çekýän çağalar gözgörteli köpelýär.
Okuwçylar hojalyklarynyň agyr ýagdaýdadygyny aýdyp, işläp gazanç etmäge we maşallalaryna goşunt goşmaga mejbur bolýandyklaryny aýdýarlar. Bu ýagdaýlar barada Azatlyk radiosynyň habarçysy 28 ýanwarda Sebitden maglumat berdi. Şu günler howanyň temperaturasy gündüzlerine 0 gradusa çenli asaklayan makali 9, 10, 11, 12. sınıf okuwçylarynyň mektep wagtyna, sapak wagtyna dürli işlerde zähmet çekýänligini tas islenlik ýerde görse bolýar. Olaryň arasynda agyr işlerde zähmet çekýänler hem bar. Diýip ýagdaýlardan habarly ahally ýaşaýjy anonimlik şertinde aýtdy. Okuwçy oglanlar esasan owa hojalyk meýdanlarynda, guruluşyklarda işläp, bazarlarda yük düşürüp, galtak sürüp ýa-da awtoýolgalarda ulaglary ýuwup gazanç edýärler. Toý mekanlarynda we restoranlarda ofisiant bolup işleýänler hem bar. Ýöne olaryň sany çäkli. Esasan awtoýolgalarda we guruluşyklarda işleýän çağalaryň günü gaty kyn. Awtoýolgalarda çağalaryň elleri soğuk howada tutuşgun suwdan çykmaýar. Olar öl myjyk bolup soğuk howada işleýärler diýip ýagdaýlardan habarly ýene bir ahally ýaşaýjy anonimlik şertinde aýtdy. Mektep okuwçylarynyň ençemesiniň anonimlik şertinde gurrun bermegine göre olaryň hojalyklary güzeran aýlamakda agyr günleri başdan geçirýär we şol sebäpli olar gazanç edip maşallalaryna goşunt goşmaga mejbur bolýarlar. Mektebe gatnasymyz gelýär. Ýöne häzir hojalyklarynyň çekýän kynçylyklary ören uly. Ejem kakam işleýän ok. Günnelik ýejek çöregimiz, işjek çaýymyz üçin öýe pul eltmeli bolýarys. Diýip Sebitin awtoýolgalarynyň birinde işleýän ýokary sınıf mektep okuwçysy aýtdy. Diňe oglanlaryň däl, eýse okuwçy gyzlaryň arasynda hem mektebe gatnaman, dürli işlerde işläp gazanç edýänleriň gözgörteli köpelendigini synlasa bolýar. Gyzlar öýlerinde ýaka gaýamak, tikin tikmek, jorap örmek ýaly işler bilen meşgullanýarlar ýa-da binalary süpürmek, arasalamak şeýlede özleriniň heniz çağadygyna garamazdan guruply hojalyklaryň çağalaryna seretmek ýaly işlerde zähmet çekýärler diýip ahally ýaşaýjy bellidi. Ahalyň dürli mekteplerinde işleýän muallimlaryň ençemesi hem ýokary sınıf okuwçylaryň arasynda mektebe gatnaman, dürli işlerde zähmet çekýänleriň köpelendigini tasdiklaýar. Sınıfta 28 okuwçy bolsa olaryň 5-7 sanysy mektebe gatnamaýar. Biziň gelin okaň diýip edýän çağırışlarymyza gulak asýan ýok. Häzir gözgeni ýagdaýdaky hojalyk gaty köp. Munyň öz ýakyn garyndaşlarymyzyň arasynda hem bardygy sebäpli bilýäris we düşünýäris. Biz 4-5 miň manat aýlyk alsak da hiç sada ýetenok diýäris. Emma häzir garrylaryň ujypsyzja pensiýasyna ýaşaýan hojalyklar gatyken, olaryň çağalary işlemese başga näme etsinler? Diýip ahally muallim anonimlik şertinde aýtdy. Muallimler ýokary sınıf okuwçylaryň arasynda mektebe gatnamaýanlaryň köpelendiginden bilim resmileriniň hem habarladygyny, ýöne bu babatda häzirlikçe haýsydyr bir anyk çäre görülmeýändigini hem belleýärler. Türkmenistanyň bilim hakyndaky kanununda ýurtda orta bilim hökmany hasaplanýar. Şol bir wagtda Türkmenistanyň Zähmet kodeksine göre 18 ýaşdan kiçi ýetginjekleriň öz enatasynyň ýa-da çağa howandarlyk edýän adamyň ruhsady esasynda işlemäge haky bar. 16-18 ýaş aralygyndaky ýaşlar hepdäniň dowamında 36 sagat, 16 ýaşa çenli ýaşlar hepdede 24 sagat işläp bilýärler. Emma habarçymyz iş ýüzünde ýetginjekleriň has köp sagat işleýändigini aýdýar. Şeýle dol häkimetleriň 9-12 sınıf aralygyndaky çağalaryň mektep wagtynda awtoýolgalarda, guruluşyklarda, restoranlarda, bazarlarda, owa hojalyk meýdanlarynda we beýleki ýerlerde işledilmegine karşı haýsydyr bir çäre görýändigi babatda hem hiç zat göze ilmeýändigini aýdýar. Azatlyň bu ýagdaýlar barada Sebitiň bilim bölümünden we polisiýa müdürlüginden telefon arkaly resmi tesbir almak boýunça eden synanşyklary oňy netije bermedi. Ýagdaýlara syn edýän ýerli synçylaryň bir näçesi mektep okuwçylarynyň mektebe gatnaman, dürli işlerde zähmet çekmeginiň köpelmegine alada beýan edýär. Bu ýagdaý çäreler ýa-da bilimiň ünsden düşürilmegi derarly ozal hem ýeterlik bilim alyp bilmeýän çağalaryň hasda kütelmegine getirer. Hökümetiň alyp barýan ýalňyş siýasaty sosial maddi goraga mätäç hojalyklara goldaw bermezligi ýurdun geljegi bolan çağalaryň hem çağalyk ýyllaryna hem de geljegine agyr zarba urýar.
diýip berlisinçi anonimlik şertinde aýtdy. Bu aralykda ahally ýaşaýjylaryň ençemesi telekeçileriň çağalaryň eklenç zerarly düşen agyr ýagdaýyndan we hökümetiň bu ýagdaýy ünsden düşürmeginden peýdalanyp, olara ujypsyz zähmet hakyny töleýändigini hem aýdýar. Her bir ulaga su sepip 15 manat alsam, onun 5 manadyny avtoýolganyň eýesi öz haky, ýene 5 manadyny su, şampun ýaly çykdajylar üçin alýar. Özüme 5 manat galýar. Şeýdip uzaklygyny işläp günde 40-50 manat gazanýaryn diýip avtoýolgada işleýän mektep okuwçysy aýtdy. Birleşen Ştatlaryň uçarly gämeleriniň topary 27 ýanwarda ýakyn günde gora bardy. Bu protestleri rekimsiz basyp ýatyran Irana garşy hüjümüň ehtimallygy bilen baglanyşykly dartgynlygyň güýçlenýän wagtyna gabat geldi. Adam hukuklaryny goraýjy toparlaryň aýtmagyna görä, hökümetiň protestlere garşy eden batyşy müňler çadamyň ölümine sebäp boldy. Bu dartgynlygyň arasynda Iranyň valutasy bolan real dollara garşy rekord derejede petagaşdy we 27 ýanwarda $1 1,5 million reala deň boldy. Birleşen Ştatlaryň prezidenti Donald Trump Tehrana garşy harby hereketleriň gerek bolmajagyny umyt edýänligini aýtdy. Ýöne ol soňky hepdelerde Iranda inflasiýany we milli puluň pete gaçmagyny besletmek üçin çäre görmegi talap edip köçelere çykan esasan parahaçylykly protestçilere garşy häkimetleriň batyşyna jogap hökmünde howa hüjümlerini geçirmek mümkinçiligini aradan aýyrmakdan ýüz öwürdi. Iranda şu aýyň başynda protestçilere zorlukly basyşlar başlanaly we Azatlyk radiosu tarapyndan ýygyderli salgylanalan Birleşen Ştatlarda ýerleşen Hrana hukuk guramasyna görä, Iranda ölenleriň tasdiklanan sany häzir 6126 adam bolupdyr. Bu howpsuzlyk güýçlerini hem öz için alýar. Heniden barlanýan pidalaryň ölüm sany bolsa 17091 adama ýetipdir. Dürli habar beriş serişteleri tarapyndan sitirlenýän resmiýlerin käbir çaklamalarynda agdalýan sanlar birnäçe esse ýokary. Birleşen Ştatlaryň prezidenti Donald Trump 26 ýanwarda Axios neşrine beren interwýusynda İran bilen bagly ýagdaýyň kesgitsizdigini sebäbi sebite uly goşunyň iýerilenligini aýtdy. Birleşen Ştatlaryň merkezi serkerdeliginiň maglumatyna görä, Abraham Lincoln gämesiniň ýolbaşçylygyndaky hüjümçi topar häzir ýakyn gündogor suwlaryna barypdyr. Emma Trump Tehranyň hakykatdan hem ulalaşyk baglaşmak isleýänligi barada pikir edýänligini sözüne goşdy. Olar ulalaşyk baglaşmak isleýärler, men muny bilýärin. Olar köp gezek jaň etdiler. Olar görleşmek isleýärler diýip Trump aýtdy. Protestler 28 dekabrda paýtaxt Tehrandaky bazarlarda ykdysady ýagdaýyň ýaramazlaşmagyndan nägeli dükançylaryň arasynda başlandy. Bu protestler ýurt boýunça çalty ýaýrady we ýaşaýyş derejesiniň ýaramazlaşmagy hemde azatlyklaryň basylyp ýatyrylmagy sebäpli häkimetlere garşy demonstrasiýalara öwrildi. Realyň dollara garşy pete gaçmagy ýyllyk inflasiýanyň 44,16 göterme ýetmegi bilen baglanyşykly. Bu azyk bahalarynyň ýyllyk 90% gola ýokarlanmagyna hem degişli. Iranyň ykdysadyety ýyllar boýy kynçylyk çekdi. Halkara sanksiýalaryň basyşy we geçen ýylyň iýun aýynda Israil bilen bolan 10 günlük uruşyň hem täsiri boldy. Şaýatlaryň maglumatlary we adam hukuklaryny goraýjy toparlaryň tasdiklan maglumatlary zorlukly basyşlaryň 8-nji we 9-njy ýanwarda howpsuzlyk güýçleriniň demonstrantlara garşy hakyky ok därileri ulanmagynyň netijesinde eňen ýokary dereje ýetenligini görkezýär. Internetiň bir hepdäniň dowamında kesilmeginiň fonunda protestleriň zorlukly basylyp ýatyrylmagynyň derejesi barada maglumatlaryň syzyp çykmagy dowam edýär. NetBlocks sençi guramasy 26 ýanwarda çap eden gündelik hatabynda internetiň çäklendirilen el ýeterliligi barada habarlar bolsa da elektrik togunyň kesilmeginiň dowam edýänligini aýtdy. Iranyň hökümetiniň medeniýet wekili 27 ýanwarda internetiň adam janyny gorama üçin ketilenligini aýtdy. Emma ol bu sözleri bilen näme diýjek bolandygyny düşündirmedi. Şol bir wagtda protestleriň basylyp ýatyrylmagynyň täze suratlary internetde peýda bolýar. Iranlylar basyşyň nähili zalymdygyny görkezmäge tinanşýarlar. Wahid online kanaly 9 ýanwar akşamy Amol şäherinde hökümet güýçleriniň protestçilere gönüden-göne ot açýanlygyny görkezýän täze video çap etdi. Bu bolsa häkimetleriň adam öldürmeleriň döwlet howpsuzlyk agentleri tarapyndan däldi, terrorçylar tarapyndan amala aşyrylýandygy baradaky sözlerine ters gelýär. Videolarda Kalaşnikov tüpeňleri bilen ýaraglanan forma giyinen ofitserleriň köçelerde adamlary nişana alyp od açýandygy görünýär.